Bismillahirrahmanirrahim. Mehbubumuz, Halıkımız, Malikimiz, hakiki dostumuz bolun, eyemiz bolun Allah Tebareke ve Teala'nın yaxşı adlarının gurrunu Müslüman doğullar. 36-ncısı Eş-Şekur Celle Celaluhu. İmam Muhammed Gazali rahimehullah bu adın manasını şeyle aytiye: Şekur ol Hudayi ki bendelerinin azıcık taat ibadatlarını kän dereceleri veriye. Dünyanın azıcık porfetinde, azıcık geçen güllerine edilen amalın mukabiline tökönüksüz aňyrty yok, binahayat nazun nimet beriye. Haqiqatı şükür Müslüman doğullar, birine şakir diyecek bolsaň, yani şükretyen, qadirdan, şekur diyecek bolsaň, bir ýagşylyk etýän adamyň deslap ýagşylygyny bilmeli. Soňra ýagşylyk etdi diýip şonu ewmeli. Soňra şoň ýagşylygyndan ezafarak şoň mugabiline ýagşylyk etmeli. Zat-ı aqdas bolan Hudaý Taala şekur diýilýe beter qadirdan, beter şakir diýdigi. Hudaý Taala bendelerin näme ýagşy iş etse bilýe, kişi golakon fark etmeýe. Hatda yüreklerinden geçýän ýagşy niýetleri de Hudaý Taala bilýe. Hudaý Taala eger şükretseňiz size azap berip nämet ýe. İman getirseňiz, şükretseňiz Hudaý Taala size azap bermer. Hudaý Taala özi qadirdandyr, hemmezady bilýändir diye. Hudaý Taala bendelerin ýagşy işlerini tamamy kemal bilipdi. Kişi golakon her ýanada ýagşy iş edatyn. Ýagşy bendelerini Qur'anyň kän ýerine öwýe. Hatda Sure-i Ahzab'ın 35-nji aýatyny ýagşy bendelerini 10 sıfat bilen Hudaý Taala öwýe. Ýagşy Müslüman erkekler, zenanalar, imanly erkekler, zenanalar, ibadet etýän erkekler, zenanalar, dogurçy bolan erkekler, zenanalar, sabr etýän erkekler, zenanalar, Hudaý Taala nahayet tevazu, pespäl bolýan erkekler, zenanalar, sadaka berýän erkekler, zenanalar, arada tutýan erkekler we zenanalar, iffet we pak damenilerini saklayan erkekler we zenanalar, Hudaý Taala'ny kän zikretýän erkekler we zenanalar, ahaddallahu lehum magfiratan we ajran azima. Nägadar awadan suratda ewdi. Hudaý Taala şolara geçim teýýarlap goýdy, günälerini geçecek, ulu padaşda berjek diye. Biz Hudaý Taala haqiqat şakir Hudaý Taala. Bendelerinin ýagşy işini bilýe, ýagşy bendelerini ewýe, şolardan ezafarak binahayet şolardan teşekkür edip de padaş berýe. Ol adamlar ki iman getiripdiler, amele salih edipdiler, amele salih eden adamın, ýagşy iş eden adamın padaşyny biz zaýalamar diye Hudaý Taala. Şolar üçün hemişegi beheştli var. O beheştlerin qasırlarının aşağından yaplar akıp barıya. Beheşti adamlar avadallanar, bedelenir, beheştin içinde kızıllan olan elengula bilen. Ebrişem parçadan kalını, yuqası olan fark etmeye ikisinden de yaşıl eginmaşla bilen eginmaşlandırlar, eginmaşga yerler. Ödülerde tahtlan üstünde qiyşarıp rahatlıkda bolarlar. Ne kadar bisagap qawd ya Hudaý Taala. Ne kadar qawd jaýga gözden Hudaý Taala billi, bizim ýagşy edeni işlerimiz bilýe. Hudaý Taala ewýe, Hudaý Taala mugabiline padaş berýär. Bir ýagşylyk etseň mugabiline hadda aqal 10 sagap berjek diýipdir. Qadirdan Hudaý Taala. Kur'an'ın kän ýerine gelýär. Innallâhe gafurun şekur. Elbette Hudaý Taala günäler geçýän qadirdandyr. Wallahu şekurun halim. Hudaý Taala şükürgüzar, mehrebandyr. Haýsy adam bir ýagşy iş etse, oňa şo ýagşylygyna kän artdyrar. Hudaý Taala günäler geçýän, Hudaý Taala şakirdir diýip aýtdy. Biz näjere Hudaý Taalaň şekur diýen ady bilen ýaşamaly. Hudaý Taalaň atlarynyň iki bölegi, iki tarafy bar diýdik. Birine manasyny inanmaly, şeýle manasy bar diýip, o bir tarafy şonu zendegiňe getirjek bolmaly. Şo bilen ahlak kılınjak bolmaly. Ahlakyň şo bilen dogurlanmaly. Gözden Müslüman dogurlar, eýämiz bizi ýokdan bar eden Hudaý Taala şol beýikligi bilen, şol azamaty bilen, özü malik hemmezadyň eýesi, özü halik hemmezady ýokdan bar eden, şeýle azamaty bilen bizden qadirdany etýär. Sen ýagşy iş etseň onu boş göwermeýe. Şol kuçekterin amalyň bolsun bir subhanallah, elhamdülillah diýmeden tutta olokon ibadatlar, namaz ýaly, arada ýaly, jahat ýaly, hac ýaly, Hudaý Taala nämetýe bilýä, şu eden işi de ewipde, şu eden adamy
şoňa da padaş beriýär. Hadda agal 10 soňa. Bizde Hudaý Taala hemme nigmatlar Hudaý Taala tarapdan. Bizde Hudaýa şakir bolmaly musulman dogullar. Şekur adyny zindagimizde getirjek bolsak, näjere şükür etmeli? Kalben etiqadyň bolmaly, bilmeli. Tamamen nigmatlar ikesin özüňde döwreňde ba, maddi nigmatlar bolsun, magnawy nigmatlar bolsun, hemmesi Hudaýyň tarapyndan. Sanap da tökötüp bolmaýar diýär Hudaý Taala. Hudaý Taalaň nigmatlaryny sanap tökötjek bolsaňyz aňyrsyny ýetip bermersiňiz. Başarmarsyňyz diýär Hudaý Taala. Kalbiňden etiqadyň bolmaly, hemme nigmatlar şakir boljak bolsaň, Hudaýyň tarapyndan hemişe dilinde elhamdülillah Hudaýa şükür. Ne kadar nigmat berdiň maňa. Dini İslamyň içinde ýaşadyp ben yürekde imanma, özüňe iman getirdip dersiň. Afzalul beşer bolan peýgamberime ummat edip dersiň. Bu kadar maddi nigmatlary salim beden berip dersiň. Ogluň goşok, zenana, bu kadar maly mulk berip dersiň. Hemişe ýasaňda turaňda elhamdülillahi ala dinil İslam. Elhamdülillah Hudaýa şükür. Hudaýa saňa şükür diýip dilimize kän aýtmaly. Soňra da nihayetde şakir boljak bolsaň, Hudaý Taalaň beren nigmatlaryny halal ýere harjat. Beden meripdir ibadat etmäne, günah etmäne bermendir. Beýleki nigmatlar da şonjura. Hudaý Taala her nigmaty beren bolsa, oňa gadyrdan bol, erzeşni bil, bahasyny bil, her gadar gişejikde bolsa. Gözden Resul Ekrem sallallahu aleyhi we sellem bir wagt bir ýanadan barýatdy diýe, bir üsüne kum siňip ýatan bir bölük, bir döwüm çörek gördi. Biri oklandyr, gasandyr. Şunu alıp Hazreti Aişe radıyallahu anhaň ýanyna gelip füwrüşdirip, hakşdyryp, arastalaşdyryp Peygamberimiz bismillah diýip de ýanky çöregi ýydy diýe. Şonu aýtdy, ey Aişe diýdi. Hudaý Taalaň beren nigmatlaryny fiýle hormat et, erzeş o kadryny bil. Şon nigmat hatda şu bir döwüm çörek eger bir kavumdan gitse, şükretmesele gitse, ol öwürlik gelmesi kıyın bolar diýdi Peygamberimiz. Hudaý Taalaň ýeriň ýüzüne goýan bir kanuny da şo. Beren nigmatyma şükretseňiz öňküden meter izafalandyrar, la azidennekum diýe. Ýok, şükretmeseňiz, özüňiz yaratýan ýalak bolup da, özüňiz öz ýanyňyzdan gabarlyp da Hudaý ýadyňyza düşmese, inna azabi leşedid, onu eliňizdäki nigmaty aýrar diýär Hudaý Taala. Bir de haqiqat şükri hiç bir insan başarmaýar musulman dogullar. Gözden Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gecele yatmany namaz okuyordu. Hatta tevarrat qadamahu diye hadislerde. Ayaklar çiğişer giderdi. Hazreti Aişe radıyallahu anha, ey Peygamber, ey Resul Ekrem, Hudaý Taala senne günah koymadı ki, geçen gelecek günahın geçti, sen bir masum. Näme beýleken gece yataňa istirahat edeňa? Birme istirahat et diýenne efela ekunu abden şekura, şükürgüzar bende bolmaýynmy men diýdi Peygamberimiz. Gözde gece yatmany ibadet ederdi, şükür ederdi. Onu da näme diýerdi? Ey seni öwmeli pormunna, öwüp bilemek ibar Hudaýa. Özüňi näjere öwen bolsaň, şonjure sen diýerdi. Bende boyun almal Hudaýa. Haqiqat şükrüňe bitirip bilemek diýip, bende hemen behkeze taksiri hiç, ozur bedergah-ı Hudaýa beret. Verne sezavare Hudawendiyeş, kes ne tevanet ki becaya beret diye Allah-u Mesadi rahimehullah. Öz takatyna göre Hudaýa şükretmeli, Hudaýa başarmayan nipde boyun almaly. Hazreti Davud Peygamber ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam bir wagt Hudaýa sen şükrüň aňyrsyna ýetip boljak diýipdir. Näme bir nigmat berýän, oňa şükretýän diýsem şo şükrüň özü de nigmat diýipdir. Şükre tawfik bermekligiň de nigmat, oňa da şükür lazım diýipdir. Yani boyun alypdyr. Şükrüň aňyrsyna ýetip bilmeýän menni. Hudaý Taala el-ana şekerta diýipdir. inni sen şükrettin deyipdir. Boyun aldın değil mi? Başarmayallığını. Hazreti Muaz ibn Cebel, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şagirdi, cavan şagirdi. Bir gün Peygamberimiz ya Muaz deyipdir. Men sen kaç gavvaryan ha deyipdir. Ya Resulullah men ne sen gavvaryan deyipdir. Peygamberimiz aydıptır. Her namazdan sonra deyipdir. Gavvaryan doğusunu. Her farz namazdan sonra şu doğanı yattan çıkarma deyipdir. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ey bar Hudaýa, maňa kömek ber. Özüňi ýatlap durmana, gawy ibadet etmene, şükür etmene. Ken dua etmel, tebanyňa göre şükür etmel. Hudaýa nigmatlaryň mugabeline şükürden hemen aciz diýip de boyun almaly. Bu adyň hasiýetinden hayfa adamın zindagisi daraşgyllyk bolsa, günöňşügi zordan geçýän bolsa, müşkilaty kän bolsa, günne 41 gezek ya şekur, ya şekur, ya şekur diýip şunu özüne wurd etse, günne 41 gezek aýtsa, basymlykda ol kynçylyklar ondan aýrylar diýip öwliýalar aýtýar. Hayfa adamda 111 gezek okuyup da bir suwa demesse, üflese, şu suwuňda qataratyny
öz gözüne çekse, gözünün göreci ta ölýänçe Hudaý Taala ayırmar, gözünün roşanaýy durur dip aýdypdyr awliýalar. Hudaý Tebarek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimizin günäsini geçsin. Hemmemiz bu dünýede abiray, ahirinde iman, ahiretde beheşte jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.